Yurdumuzda 2020 ýylyň arkada Serdar Bagtyar ýaşar ýylynyň tamamlanyp barýany jemleýiji günleri Türkmenistany ýaşar üçin täze ýyly, täze güç, täze joşgyny uly alham hemde egsilmejek watançylyk duýguları bilen garşylamaga kuwwatly itergi berýär. Çünki olaň uly topary Türkmenistanyň garaşdygyny we öz otýarlygyny puturlandyrmakda dürli ulanlarda zähmet çekip ýurdumyzda ýygydarly ösürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde goşan şahsy goşantlary hemde halal we görüldüli zähmeti, gadanany ýokary netijeleri, hüner usatlyklary nazara alınıp, hormatly prezident bilen adynyň gymmat bahaly sowgatlar we şahadatnamalary hemde hormat hatlar bilen sylalandylar. Halklaryň arasyna dostlugy puturlanmakda ýaşary üren möhüm orny eýleýär. Häzirki döwürde ýaşaryň jemgyçilik diplomatiýasynyň eýleýän orny, halkara giňişligini olaň dürli ulardaky düzümliň tejribesi hemde ulary ösürmegiň mümkinçilikleri uludyr. Bu orada ýurdumyzda gahrman arkadamyda hemde arkadagly gahrman serdarmyzyň tagalary bilen ähli zerur şertler döredildi. Şularyň netijesinde ýurdumyň ýaşary dürli ularmynça halkara derejesindäki şäherleň düzümliň gepleşikler üçin açyk meýdançasynyň mümkinçiliklerini peýdalanyp, geljekde de halkara hyzmatdaşlygyny üstünlikli ösürmäge, dostluk we özara anymy berkitmäge, oňyn başlanýşlary öňe sürmäge, özara bähbetli syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklary giňeltmäge taýýardyrlar. Çünki döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlaryna laýyklykda häzirki wagtda ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwründe durmuşa geçirilýän beýik özgörtmeleri ýaşary düşündirmekden başga da ulary watançylyk terbiýesini bermäge, watanymyzyň şöhratly geçmişine, Bagtyar şununy hemem beýik geljegini bilen buýsonja artyrmaga uly ünsürliýär. Ýakynda Türkmenistanyň magtumlady nahy ýaşar guramasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň bilimi, alim we medeniýet meselleri boýunça ýürütilýän guramasynyň bütün dünýä ýaşar jemgyýetiniň resmi agdalygyna kabul edilendigini, munyň bolsa ýurdumyzyň halkara ýaşar dialogyny giňeltmek ugruna alyp barýan işleriniň nobatdaky iqrarnamaty bolanlygyny bellemek gerek. Häzirki wagtda ýaşar ýokary hilli bäsişi hukuky önümleri öndürmek, azyk burçylygyny üpşünetmek, senagat karhanlaryny döwrüp sowda merkezlerini gurmak meselelerini hemde owaları gurmak boýunça öňde goýulan güýpeleri ýerine ýetirmekde möhüm ähmiýeti eýe bolan senagatçylar we telekaçlar birleşmesiniň agdalarynyň aglaba bölegini emele getirýärler. Gurmak we döretmek berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň şygardyr. Munyň şeýledini türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamy tarapyndan başynan, hemem arkadagly gahrman serdarmy tarapyndan üstünlikli dowam etdirilýän giňerimli şäher gurulşy syýasaty şaýatlygy diýip. Bu siýasatyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde şäherlemizden we owalarymyzyň keşfi tanalmy derejede özgördi. Iň täze sany tehnologiýalary özüne jemleýän döwrüp arkada şäheriniň gurulmagy munyň aýdyň suwutnamasy. Tarihi müňýyllyklaryň jümüşini kökürüp gidýän türkmen halky çağlary terbiýelemekde esasy ýürürlügiň bir hökmünde ata-babalaryň köp asyrlyk wesiýetlerini baýlaşdyryp, olaň dowamly bolmagyna gol berýär. Häzirki wagtda ýaş nesille ýokary watançylyk, gahrmançylyk edermenlik duýgularynyň kemale gelmegi, jemgyýetde bütünlüň we jewsliň berkemegi üçin asyrly işleri alyp baryp, olary özgörtmeleri durmuşa geçirmek işine öz munasyp goşantlaryny goşýarlar. Davarlarda hemme taraplaryny ösene bilimli, hünerli usat ýaşary olan hüner we dürüjülük taýdan gadananlaryny wagt etmek, hemde gollamak bilen ýaş nesliň insanperwer, watançy ruhy we beden taýdan sagdan jogapkärli şahsiýetler hökmüne kemale gelmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadamydan hemde arkadagly gahrman serdarmydan tagalary bilen ähli zerur şertleň dürüdülen belenildi. Syýralanyş dawrana gatnaşyjylary mehriban watanymyzyň gadanýany ägurdyly üstünliklerini hemde ýeten sepketlerini çäksiz buýsonýan ýaşlaň jemgyçilik işlerini mundan belegem ýokulanmagyny gönnüň goşant goşýan şeýle çäreleň möhüm ähmiýetini öňe çekip, dünýäde parahatçylygy durnukly ösüşi üpçünetmäge, halkara hyzmatdaşlygynyň şolsany ýaşyň arasynda gatnaşylan giňerdilmegi gönükdirlerini köp uğurly işler üçin hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarmyzy hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy gahrman arkadamyda tüý sürekden hoşallyk bildirdiler.